Rahman Hoca derdi Afadan production Paka mene öylüncü Dost kimle yazışan dost. Elmer SMS gelip yatırmadı o adamlar. Of. Dost yakırıydı biliyorum. Ünyanına çıktı. Biliyorum şoğuydu. Yardım etmişti. Yardım etmişti mi? Şoğuydu ara dost. Ne o? Katı kavucağıydı o dost ara. Anana. Soradım, iyi dedim, gözledim. Ay. Karaçı ben şon yalıqı tapmadım. Men şon yerine düştüm. Indi qaras, sene biz şon qoңşularda bilýärmi? No. Qoňşular şon. Sased oylanany. No, ben. Türkmenler İsrail qoňşu bolýardy. Arsa bile baktı. Ay mena başlaşyna baqdy. Bir kitan bilýär jagalanma drasty. Hoş, hoş demekden diýmek barça. До свидания, масвидания. Onam mara. Karaçım hello mella, in şoğuydu ara. Dost onana da tertibini aytjakmy, asylylygyny aytjakmy. Oňa bara tebigat awadalyk beripdir da oýda. Beýle kyrýlar ýaly. Bir kuhtan ışkatura tipiljek kraska çalnanak da şoğuydu ara. Da. Onana sonyalyk da şoğuydu ara. Dost menen tarifini diňe bara. Aydın bilen wasbetjen menen tarifini. Aydın bilen wasbetjen. Adyna Aydın düzýän. Awa. Şoň adyna diňe Aydın düzýän. Aydın diňläp bilmeýärsiň. Aydın diňlärsiň ady. Biraz şoýlakda gurrunga daýlandy men senden etjek bolan haýşym. Awa aman haýşym etmäň senden. Orça näme dilýär? Ödüňem bilen bak, menem bilen bak. Karaçym. Ne? Şoýdy birdat etip bolman bolmaly. Şoýdy. Men bagtmas da dost mene näçe wagt geçipýän. Bilýärmi? Näçe wagt geçipýän. Indi senem men bagtym açyp bilsem, şoýy sana razy etip bermeliler. Onun lokan avre. Yok. Karaçym avre mi näme diýilýär şoňa? Awata karaçym şodat galanarsın. Sana şoýy gerek de. Dost maňa şoýy gerek. Ine stadak ýürejegim men şoýy var. Stadak. Gyzylja ýürejegim bopdy da şuna. Ýanyna bardyma? Ýanyna baranda näme bolup bilýär? Yo. Ýanyna bardym. Ýanyna bardym, açan bardym. Görmediňmi sen? Ýagyrdytdyňmy? Ben ýokdum awuny. Ýokdum ya. Kim batdy onda? Kim batdy onda? Beýle kalanmaty dost. Ha, beýle kimi? Oňa maty Muratdamy? Murat da olamlar. Aşa olmaly ýa-da var. Onu bardyň, nirde gördüň onu? Atmaýyn ordmy? Awa. Ýyňanda bardym. Ay bardym ýa-da. Ýa-da bardym şoýdum. Gowmy diýdim. Gow diýdi. Agay diýdim. Agay diýmek. Agay diýmek. Diýdim aýagy. Diýdim. Ýa da agay diýmek. Dogry ýaňy. Dogry ýaňy maňa. Aýta. Başda admyn meten men näme o? Devçik ödýänmi?
Çelebek diyor. Çelebek değil mi ya? Etmela salam güzel gıyzat diyor. Salam gözeligi diyor, işin gözeligi. Böyle karaç tomlar. Ha iz bilen ha. İlmlemek. Bile kilitsin onu. Ama da mektepte diyor ne kilvalatım son kupardattı en azından var. Kimi bil oturuyor. Yüzüme ihtiyaç. Men arasak mı? Men arasak mı? Ben çünkü arasak mı? Yo men. Sen näme ruhuňy otutdum ben ýanymda. Soňra ýanyma pök goýup geçirdiler. 5-nji klassda. Azata bir geçip de men arasak mı? Men gawakayım üçlükçü ekirikçi. Ha, üçlükçü mi? Awa. Öyle senden birden çık gel. Awa men ýokary. Ben ýokary. Onam bardyň, agyr diýdiň. Agyr diýdim. Dogry aýtýan ha. Böyle da 2000 aramızda agyr diýdim. Awa. Agyr diýdim. Olam näme bolan diýdi? Adyň aýda diýdim. Olam adyň näme diýdi bilýär. Men adym Italmaz diýdi. Güdüra çöken ýani şogy bara. Italmaz näme diýdi? Näme diýdim bara? Italmaz da Italmaýarlar diýdi. Men şonu ýalak diýdi. Öňe ýeşdem böyle. Nücüsü at ýöne men üýlerden soramda adyna näme diýdi bilýär. Aýdym. Aýdany? Näzik can. Näzik can. Oňa ady näzik. Hey gıylan safi Alap gitto